Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Oturun. Aman yürünüz herine. Canınıza sağlık versin. İşinize başlasın. Häzirki wagtda ýani Astrhan oblastynyň Kolçumot ýaşaýan türkmenleriň maşgalaty mehmançylykda şu ýakyn akşamda bizim söhbetleşimiz ýani Gurbanlyklaryň maşgalatynda biz häzir bizim söhbetleşimiz şu Eýün ýaşuly beýnany ýani Mehriban enemiz Gurbanlyk enemiz bilen söhbetleşik dowam edýär. Elbetde seýahat mewsumymyzda bular hakda bilmek diýsen biz üçinem gyzykly. Gurbanlyk daýda näçe ýaşyňyzda? 88 yaşımda. Gurbanlyk daýda. Dur. Bu ýerde siz köp türkmen bolup ýaşaýan bulawada. Köpüsü Türkmen. Güllesin Türkmenistan vatanımız. Canları sağlık basın, uzun kumar versin, yörende yolları basın, oturanda orunları basın, deputanlar altın basın. Gelip gidip, yiyip, içip, oynayıp, gülüp yürünüz. Yolla yürünüz aylanayın, yakşı mı? Gelip beni düşürüp oturanınıza kuvandım aylanayın. Rezebek geldi, Türkmenistan'dan kişiler geldi. Vaa deyip yağlığım da pirermen, şöküydü, haşrap. Teyzek geldim. Meydim, güç kalmasın şolar deyip yankı. Öňe can vatanım Türkmenistan'ım aylanayın. Yokardan yokar kötermege nasip etsin. Gel yörende yolunuz bolsun, oturanda ordunuz bolsun. Gelip gidip yörünüz herine. Gurbanlyk daýda janyňyz sag bolsun. Ilmidama gülüp ýylgyryp bir maşgalaňyzyň içine janyňyz sag bolup bir hojalaňyzyň agzy berligi astyn köp sag bolan gyzykly urun berdiňiz. Elbetde sizi görüp begenýät şu ýerde öz watandaşlarymyzy, öz doganlarymyzy görmegimiz biz üçin hem gaty diýsen bu ýson hem ýakymly wakalaryň biri. Ilmidama janyňyz sag bolsun. Amin Allah can, amin. Sağ ol, hoş geldin.